Rusiya ötön aksymyň dowamynda Kiýewe garşy bombaly hüjümleri ýaýbanlandyrdy. Şeýle-de port şäheri Mariupola garşy täze hüjümleri amala asyrdy. Parahatçylyk gepleşikleriniň dowam etdirilýän wagty Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiýiň Amerikanyň Kongresinde çykyş edip hat köp himayaty sorumagyna garaşylýar. Rus güýçleri Kiýewiň etegine, hususan da Demirgazyk Günwatar we Günwatar tewitlerine hüjümlerini ýaýbanlatdylar diýip Kiýew regionunyň başlygy Aleksey Kuleba 16 martda aýtdy. Ol Russiýanyň Kiýewe ele geçirmek üçin has uly hüjüme taýýarlyk görýän pursady Rus güýçleriniň paýtagtyň transport arteriýalaryny kessek bolýandyklaryny, şeýle-de logistik mümkinçiliklerini weýran etmäge tinanşandyklaryny belledi. Ol Rus güýçleriniň Kiýewiň 80 km demirazygindaky Ivankiv şäherini okupirländiklerini, şeýle-de Belarus bilen Serhedin goloýundaky tewitlerin gözükçüligini ele geçirendiklerini aýtdy. 16 martda artilleriýa toplarynyň zyňyndylary Kiýewiň merkezindäki 12 gatly bir jaýa gelip urdy. Kiýewiň adatynda daşary ýagdaýlar gullugynyň ýaýradan suratlarynda jaýyň ýokarky gatynyň weýran bolandygyny signata bolýar. Bombaly hüjümler barha köp paýtagtyň merkezi tewitlerini nysana alýar. Olaryň netijesinde ýaşaýyş saýlary, metro stansiýalary we beýleki raýat obýektleri weýran bolýar. Emma Amerikanyň ýokary derejeli howpsuzlyk resmiýetiniň 15 martda IP gullugyna beren maglumatyna görä, Russiýanyň güýçleri paýtagtyň merkezinden 15 km uzaklykda ýerleşýär. Atlandyrylmasazlyk şerti bilen gurulaşan resmi Ruslaryň Kiýewe uzak ağırlyk üçin niýetlenen ýaraglar bilen nysana tutýandygyny, şol bir wagtda gury ýer güýçleriniň Ukrainada az öňe gidişdikleri gazanýandygyny belledi. 16 martda Kiýewde 35 sagatlyk komendant sagada saklanyp galdy. Kiýewiň häkimi Vitaliy Klitschko çäklendirmeler bir gün öň yglan etdi. Ol Rus güýçleriniň bombaly hüjümlerini ýaýbanlatmagy bilen paýtagtyň agyr we huply pursatlary başdan geçirýändigini aýtdy. Söwüşler Mariupolda we beýleki şäherlerde, şolsanda Harkowda we Mykolaýewda hem dowam etdirildi. Yerli resmiýetleriň maglumatyna görä, Azov deňizinde Rus harby gämileri Mariupolyň goloýundaky şäheri oka tutup durlar, şeýle-de Gara deňizde Odessa tarap oka tutupdyrlar. Bu ağırlykda Zelenskiýiň Amerikanyň Kongresiniň öňünde etjek çykyşynda Prezident Joe Bidena we Ukrainanyň ähli dostlaryna $13,6 milyard müçberindäki täze goldaw üçin minnetdarlygyny bildirmegine garaşylýar. Mundan başga da onuň has köp ýaraglar bilen üpçün edilmegine we Russiýa garşy nowatdaky tapgyr sanksiýalaryň girdilmegine çağırış etjekdigi çaklanylýar. Onuň Russiýanyň raketalaryndan we uçurlaryndan goranyp bilmek üçin Ukrainanyň asman giňişligini ýapmak baradaky çağırşyny hem gaýtalyjakdygyna garaşylýar. Zelenski 15 martda halka eden ýüzlenmesinde Rus güýçleriniň Ukrainanyň içine ilerläp bilmändigini aýtdy, emma agyr bombaly hüjümleriň dowam etdirilýändigini belledi. Ol soňky günleriň dowamynda humanitar koridorlaryň üstü bilen 29.000 adamyň geçendigini, ýöne Ruslaryň Mariupola ynsanperwer kömegini geçirmeýändigini nyktady. Şeýle-de ol gepleşikleriň ilalasy ýol açyp biljekdigi barada umytly bolmagy, käbir esaslaryň bardygyny hem aýtdy. Russiýanyň talaplary hakykata bap gelip başlady diýip Zelenski 15 martda aýtdy. 15 martdaky gepleşiklerden ozal Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Moskwanyň Ukrainanyň NATO goşulmak meýillerinden el çekmegi, bitarap statusy kabul etmegi we ýaragsyzlanmagy boýunça talaplaryny ilerletjekdigini aýtdy. 16 martda Lavrov Ukraina bilen paragatçylyk gepleşikleriň ýeňil däldigini aýtdy, emma alalasy üçin umytleriň bardygyny hem belledi.